Türkmenistanyň hökümetiniň nobatdaky geçirilen giňişleýin mejlisine esasy üns döwleti dolanlaryş we güýç ullanıcı pudoklaryna kadr çalışmak meselelerine gönükdirildi. Mecliste gozgalan meselelerin sebäpleri hemme düşünükli. Garaşylmadyk ýagdaýda ýüz berýän ýyla tolgunmalary we narazylyklary, çağalar bağlaryna edilýän tölegleriň çatdan aşa ýokary göterilmegi, ýa-da İstanbuly uçmaly ýolagçylaryň köpçülikliň ýyllaryna gaýtarylmagy, diktator Berdimuhammedowyň ünsüni çekip onu gaty beýmada ýa-da beýinçilik edýän bolmaly. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ornamasaryny çalışmak, vilayet hakimlerine käýinç oglan etmek, bu çarelerin ählisi halkylyk gölüňini göz astyna saklamak we adamlaryň aňyna ähli umumy gorku we tabylyk duýgusyny ornaşdyrmaga gönükdirilen. Bilşime diýaly halkara jemgyýetçiligi adamlaryň az sorsuz ýitirim edilmegi hem-de olaryň insan hukuklaryny depgilenmegi barada diktator Berdimuhammedowdan wagtal jogap soraýarlar. Olary diri görkezin atly kampaniýanyň wekili Yuri Jibladze Cenevada Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky komitetine Türkmenistanyň wekilleriniň gatnaşmagyna eden öz çykyşyna komitete ýüzlenip aýdan sözlerini şu ýerde getirmeli makul bildi. Berýän teklifleriňiziň örän gönümel, açyk we düşünükli bolmagyny sizden haýyş etmek bilen bir hatarda Türkmenistanyň häkimetleriniň umumy sözleri bilen wada berip jogapkarçylykdan sypmazlygyny sizden soraýarys. Ýene-de 5 ýyllar Türkmen türmelerine adamlaryň ölmegine ýol bermek bolmaz diýip Yuri Jibladze aýtdy. Halis çydamsız derejä ýetirilen Türkmen halkynyň inni sabır käsesi pür doldy. Ey Ilahi Emine, adan yolu atlanalım, adan yolu atlanalım.